Aşyr däde, Aşyr däde şu taýyk gaýtdy diýdiler-le. Ha, Aşyr däde. Gowy bollaý. Hoş gördük. Aşyr däde, men şu taýyk gelmegimiň sebäbi men habarçy. Ondan maňa siziň ýok ýeriňizde köp adamlar ine toý-märekelerde bolýan, dabaralarda, edara-guramalarda bolýan ol maňa köp adam soraýar-da. Şu Aşyr dädäň siziň üçin körpeler diýen gepleşigine nähili gatnaşýar, şoň telefon nomerlerini bilýäňmi? Ýöne şuny ýaly soraglar-da. Ine şu taýda-da bize tomaşa edip oturan gelinlerimiziň arasynda-da bardyr. Gyzjagazyny, oguljagazyny şoňa çykarasy gelýänler kändir şularda-da. Men ondan bulara söz berdim. Men diýdim, hökman habarçy meň borjum diýdim, Aşyr dädäni taparyn, bir söhbetdeşlik ederis diýdim. Aşyr däde, indi şu barada bir giňişleýin gürrüň berseňiz-de, nähili barylýar, nähili öwrenilýär? Sen gürläber, gürläber, gürläber. Ondan men özüm ony sazjagaz bilen kebşirläpjik ýaýlyma goýbererin özüm. Ýöne bir düşnükli, giňişleýin, aňry ýany bilen aýdyp köp gürläň, gowymy? Onda salamlaşykdan başlaýaly, şu taýyk gürläýersiň-dä. Hawa. Essalawmaleýkim Aşyr däde. Salowmaleýkim, waleýkimessalam. Salam mähriban çagalar. Hawa, esasy zat. Aşyr däde, indi seret, indi şuň, indi ilkinji ädimden nähili barmaly? Şu barada bir giňişleýin hemme kişä bir mälim bolar ýaly arkaýyn aýtsana. Näçe ýaşdan barmaly, nähili barmaly? Esasy çaga üç ýaşdan tä ýedi ýaşa çenli. Islän çaga A berekella, berekella, berekella. Görýäňmi? Aý, ýagşy ýigit bir göreňde tanadýar-a. Men şuň näme diýjek bolýanyny gözünden okap otyryn-a. Ýürekden aýdylan söz ýürege barýar diýýär-ä. Görýäňmi, çaga üç ýaşyndan saýrap duran dil biter diýilýär-ä çaga. Şo gürläp ugradygy çagany şol gepleşige çykarasyňyz gelse, arkaýyn Dogruş hakyndaky şahadatnamasyny alyp, ýa kakasy, ýa ejesi, ýa jigisi, ýa dogany, haýsam bolsa biri ýany bilen baryp diýä, arkaýyn şo gepleşige gatnaşybilerler diýä. Biz hemme kişi üçin diýä, gapymyz açyk diýä. Hoş gördük diýip garşylaýarys diýä. Minnetdar diýä. Aşyr däde tüweleme gowy başlap gidip otyr şu gepleşigimiz. Indi seret, Aşyr däde, şu şoňa barjak çagalar Nämäni öwrense gowy? Nähiliräk ýüz açylyp, siz bilen şu gepleşigiň gyzykly bolmagy üçin näme kömek edýär? Şo barada-da giňişleýin aýdyp berseň. Esasy bu tebigat. Berekella, berekella, berekella. Berekella. Görýäňmi ine. Ine, sada dilde aýdanda derrew ýüregiňe jüňk bolaýýar-da. Çaga diýýär, esasy diýýär, şu kiçjikliginde indi eneler-ä hüwdi bilen Hüwdüleýärler-de. Şo hüwdä düşünenden goşgy ýat tutdurmaly, saz diňletmeli, hawa, bir bölejik hawa, basnýa, erteki aýdyp, çagaň diýä, ýüzi açylar ýaly etseň diýä, şoň çagalar meň bilen diýä, arkaýyn diýä, degişip, gülüşip oturybilýär diýä şo gepleşikde. Onnoň şo gepleşigiň diýä has bir gyzgalaňly bolmagyna, has şoň tomaşasynyň köp bolmagyna diýä ýardam edýär diýä. Şoň üçin çagalary kiçjiklikden Şoňa ugry bar ýaly ýüzjagazyny açmaly. Sorag berende ony çaga ýaly gürleşmeli. Otur oglum soň işim kän zat diýip öz başyňa bolmaly däl şu çaga bilen çaga ýaly bolmaly diýýär. Aşyr däde tüweleme şeýle gowy zatlar gürrüň berýäň alyp otyryn-a men şu wagt. Aşyr däde onnoň sen şu çagalara seredip otyrkalarda bir, iki, üç. Multfilme tomaşa edeliň diýýäňiz weli, şo wagt multfilm çagalar görýärmi ýa soň gidýärmi onnoň? Näme şo barada-da bir giňişleýin açyk aýtsana şu wagt. Aşyr däde, dur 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 dur, Aşyr däde gaç joşma bolýa bolýa. Ine men düşündim eýýäm şeýdenden düşündim. Mähriban adamlar, şo diýýä, biz diýýä o taýyk diýýä 150, 100 Çaga barýar diýip, köp bol. Häzir aslynda azajyk joşuňy peselt, häzir özüm aýdyp berjek. Köşeş, köşeş, köşeş. Aý, ýa gowy bir ýaýlym üçinem edeli-dä muny. Neme, şu çagalar diýýär, şol aslynda-da häzir şuny aýdyp bereýin, ondan berjek saňa. Şu diýýär, şo wagt çagalar ony görenok diýýär. Sebäbi diýýär, biz salamlaşygy, goşgularyny höwes bilen diňleýäs, sag bolsuny aýdýas. Onnoň diýýär, ony şol redaksiýanyň ýörite režissýory diýýär, arasyna multfilm goýup diýýär, şony ýörite ýaýlyma goýberilýär diýýär. Sebäbi bir günde alty, ýedi gezekdan gaýta-gaýtadan, gaýta-gaýtadan ýazylýar. Çagalary ýadatmazlyk üçin ine şon ýaly iş edýäs diýýär. Tüweleme Aşyr däde, görýäňmi, alyp gözüňden okap otyryn Aşyr däde. Onnoň Aşyr däde, şol Ýaýlymdan şol ýazgydan çykan çagajyklar şu ejesini görende, kakasyny görende, doganyny görende, soň şolaň keýpjagazlary nähili? Indi nädýärler? Şol bir begenýärlermi? Şu barada-da bir. Giňişleýin gowy edip aýdyp bersene. Berekella, berekella, berek. Berekella Aşyr däde, berekella. Görýäňmi, joşup otyr şu wagt. Joşup otyr Aşyr däde. Şu wagt görýäňmi, joşgundan saklabilen. Şu diýýär, çagajyklar diýýär, çykyp barýarka diýýär, Eje, dogry aýtdymmy? Eje, aljyramadymmy? Eje, gowumy? Dogan, gowumy? Şeýdip bir begenýärler. Şolaň begenjinden men begenýän diýýär. Şolary diýýär, görüp diýýär, özüm guwanýan diýýär. Aşyr däde, ine, tüweleme şeýle gowy gepleşik etdik häzir. Hawa. Hawa. Ondan Aşyr däde, ine görýäňmi, ähli kişi hoşal siziň şo gepleşigiňizden. Şeýle bir gowy söhbetdeşlik boldy-da. Şuny ýaly asylly zähmedi hatyralap, bizem öz radiomyň şol habarçylar nemesinden redaksiýadan biz siziň islegiňiz boýunça ýörite bir Aýdym eşitdirjek bolýar. Sowgat. Haýsy bagşyny, nähili bagşyny, nähili aýdymy gowy görseňiz aýtsaňyz, men şoňa görä şol aýdymam kebşirläpjik ýerine goýjak. Guwanç Ýazmämmedow. Hä boldy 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 Aşyr däde. Onda garşylalyň Türkmenistanyň halk artisti Guwanç Ýazmämmedow. Göwnüm gitdi söwer ýara, Ol sadaja mähribana. Üýtgeşik özi zyýada, Söýýäne, söýýäne zyýada. Göwnüm gitdi söwer ýara, Ol sadaja mähribana. Üýtgeşik özi zyýada, Söýýäne, söýýäne zyýada. Aýmy ýa sen, Günmi ýa sen, Gözeller içinde zyýada sen. Aýmy ýa sen, Günmi ýa sen, Gözeller içinde zyýada sen. Ber eliňi gülüm maňa, Bagladym çemenimi saňa. Bagtym bolup dol dünýäme, Söýýäne, söýýäne zyýada.